Balkan vilayetinin Türkmenbaşı şäherinde internet hyzmatlary ýiti çäklendirildi. Şeýlede sebitde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, edara kärhanalarda we köçelerde güýçli depginde ýowar geçirilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 31 oktýabrda Balkandan beren maglumatynda bu çärelerin prezidentiň kakasy, halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sebite etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. 31 oktýabrda ölen sagat 1 çenli Wi-Fi internet hyzmatlary işlemeli. Internetiň tizligi hem örenpes, IP adresler hem peteklenýär, VPN ulgamlarynyň hem tas ähli görnüşleri peteklendi. Satyjylar we hakerler 2-3 gün garaşyň diýerler. Dip habarçymyz gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmen Telekomyň we Altyn asyryň yerli edaralaryna döwlet kiber howpsuzlyk gullugynyň işgärleri yerleşdirildi. Türkmenistanda öý internet hyzmatlary Türkmen Telekom elektrik aratnaşyk kompaniýasy we mobil internet hyzmatlary Altyn asyr ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan ilata hödürlenýär. Köp TikTokerleri ýygnap başladylar. VPN ulgamlaryndan peýdalanýan adamlary hem soragy çekýärler diýip habarçymyz bellidi. Mundan başga da şäherde howpsuzlyk çäreleri hem güýçlendirildi. Beýleki vilayetlerden ýol polisiýasynyň işgärleri getirildi. Awaza syýahatçylyk zowlagyna uloglary we adamlary diňe barlap geçirýärler. Şeýlede jemaat hojalygy müdürliginiň işgärleri köçelerde güýçli depginde arasaçylyk işlerini geçirýärler. Ýollardaky çyzyklar täzeden renklenip, ýol belgileri täzelenýär. 5 noýabr çenli 2010-njy ýyldan öň zawoddan goýberilen ulaglar şähere goýberilmeýär diňe ak we açyk renk ulaglar hereket edip bilýär. Dip habarçymyz bellidi. Bu çäreleriň sebäpleri barada resmi düşündürüş berilmeýär. Ýöne habarçymyz büdjet işgärlerine we kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine salgylanyp, bu çäreleriň döwlet başçysynyň kakasy, öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň sebite etmegine garaşylýan sapary bilen il teşiklidigini aýdýar. Berdimuhammedowyň sebite taky kaçan sapar etjekdigi barada da anyk maglumat ýok diýip habarçymyz bellidi. Bu aralykda ýurdun Günbatar vilayetinde internetiň tizliginiň pese gaçandygy barada garaşsyz neşir Türkmen News hem habar berip, olmunyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň hut özüniň sebite etmegine garaşylýan sapary bilen baglanyşyklydygyny belleýär. Adatça bolşýaly häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri prezidentiň ýa onuň kakasynyň sebite etmegine garaşylýan sapary barada maglumat bermeýärler. Şol sebäpli bu saparyň amala aşyp aşmajakdygy soňky pursada çenli nämälim bolmanda galýar. Adatça ýurtda şeýle taýýarlyk çäreleri prezidentiň ýa onuň kakasynyň ýa-da ýokary derejeli döwlet emeldarynyň sebitleri etmegine garaşylýan saparlarynyň öňü syrasynda geçirilýär. Bu aralykda Balkandaky habarçymyz sebitde Berdimuhammedowyň saparyna taýýarlyklaryň başlanmagy bilen ilata 5 ay bäri berilmeýän un we ýağ paýlarynyň berilip başlanandygyny hem habar berýär. Türkmenbaşydaky döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlary emeli geldi diýip habarçymyz sözüni jemledi.